Ýurtda howanyň derejesi noluň aşagynda 12-20 gradus aralyga geçenini düşen bu sowuk günlerde tebii gazyň düýplügi ýoklugy barada köp sanly şikayatlar habar kanalymyza gelip ýetdi. Habar gullugymyzyň anyklayşyna görä şu wagt Türkmenistanyň 85 göterimini tebii gazyň bir hepdeden bäri ýokdugy ortaga çykdy. Öýlere, mekdeplere we iş ýerlerine berilmeýän tebii gaz Aşgabatda we Yegenler diýilip atlandyrylýan toparlaryň parniklaryna bar güýjüni işläp dur diýilip habarlar berilýär. Gaz ýoklugy boýunça geçen aý dänegiň halky hem şikayatlaryny dile getirip protest edipdiler. Indi şol ýagda ýurdun ähli künjeklerini gurşap aldy. Sowuk howalar sebäpli gaz bilen bilelikde agyz suw hem turbalarda doňup ýurdun halky hatda nahar taýýarlamak üçin hem suw tapmakda kynçylyk çekýär. Elektrik energiýasi hem bu ýagdaýda nebisini alman geçmedi. Gazyň ýoklugy sebäpli adamlar elektrik energiýasyny çenden aşa ulanmaly bolýarlar. Netijede lampalar akyşyk taçmagyň ýerine gözleri kör edici sary ışık berer boldular. Yine kanalymyzyň anyklayşyna görä tebii gaz terror hökümetiň buýrugy boýunça kesilipdir. Howanyň juda sowmagy bilen baglanşykly bolman bu hadisada Türkmenistanyň gaz geçiriji turbalar öz ukyuny ýitirýär. Sowuk howalarda gaz ýörüýte ýyladyş ulgamlar arkaly ýetirilmese gaz turbalarynyň partlamagy gaçyrylmaz bolýar. Döwrebap ulgamlaryny gurnamagyň ýerine tebii gazy düýplü kesmek bilen çözgüdi elle eden terror hökümet halka bu ýagdaý barada hiç ýyly düşündürüş berenok. Bäherden bir illeşimiň aýtmagyna görä bu ýyl Ýewropa sowukdan doňýar. Sebäbi Putin gazy kesdi. Diýip peşelle kakýan goňşularymyň özleri sowukdan doňdular. İçeride suwlary ýok. Halkymyzyň bir bölegi öz bähwidini ýadyndan çykarýar diýip ýurdun göz ýetimini bizler bilen paýlaşdy.